Salam, mehriban doganlar. Giçäşi edilişler, gadardan tomaşaçylar, öňüňde bereket, ömrüňde bereket. Bugün bellenilen wagtdan azajyk iri başladyk. Hawa, hemmäňiz janyňyz sagdyr diýip umyt edýär. Hemmäňizde maşgalaryň içindäki aladalaňyzda, daşary ýurtda, ýurduň içinde edýän aladalaňyzda, çekýän zähmetleňizde hemmesinde Allah'dan kuwat dileýär, Allah kuwat bersin, arman, sag bolun, bar bolun, arman irmäň diýär. Mehriban doganlar, edilişler, gadardan tomaşaçylar, Türkmen Hereket adly birleşen Halk Frontunyň informasiýon görüşdäki YouTube kanaly bolan Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýalymyna başlaýar. Edilişler bugünkü temamyz biziň 3-nji diktatorlyk näme üçin howpa daşardakylardan garaşýar. Şu temada bugün garaýşlary dikkatyňyzy ýetirer. Daşardan, içerden, hemme ýerden gelen garaýşlary biz jemledik. Şu garaýşlar şuň dikkatyňyzy ýetirmekçi. Bilişiňiz ýaly bir näçe günlükde Türkmenistanyň içinden gelip bolşan bir habary biz halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirdik. Operasiýa başlaýar. Hawa iýunyň aýynyň ortalaryna ýakyn hawa ýa-da şo daşary ýurtdaky rejime garşy hereket edýänleri, rejime howp awanlyk biläjekleri ýa-da rejim bilen işleşip şu wadeçeni rejimiň tamatyny ödäp bilmän, rejim bilen bile işleşen soň rejimiň köp planlaryny bilýän, sırlaryny bilýän, şo sırlary islendiň adama 5 ay köpräk berse rejime göre satyp biljek adamlar şolary çalışmak, aratsalamak, ýok etmek, belki de Türkmenistana alyp gaýtmak bilenmek her hili bu planyň içinde her hili çäreler bar. Bu operasiýada iki ýerden başlaýar. Germaniýa bilen Türkiýeden diýip habar geldi ýurduň içinden. Inni käbir watandaşlar esasanam bir toporuň näme diýen jan koýarlary, aktivistler diýmege ol bir hili hormatsyzlyk bolýar hakyky aktivistlere. Şol toporuň jan koýarlary, şol toporuň ýöňüni çekkenlere çokunýanlar, şolar hamala bir meýdan edenne bir gyzyl tylla altyn meýdan edýän ýaly diýip hasaplaýanlar. İlki bilen şu tema geçmeden ol şolun we beýleki watandaşlaryň käbir sorawlaryna jogap bermekçi. Mehriban doganlar, inni häzir bolun, äga bolun, taýýarlykly bolun diýip biz bir bildiriş etdik, duýduruş berdik. Ýöne käbir adamlar inni posogadan gireňde bismillah diýip edep bilen sag aýaň bilen ätlep girilýär içerik şeýlermi? Ýöne gynalsak da biziň aramyzda onu da näme üçindir belli däl şu ilgün pähwitli işlere burnuny sokup şol işlerde hiç saat edip bilmede de ýöne adamlaryň nerwini oýnajak, kellesini ağırtjak, içini ýakjak ýa-da bulaşdyrjak, halka agdal etjek. Şolary ýaly zatlar bilen meşgullanýan käbir watandaşlar bar. Bular bosogadan içeri götünjekläp girýär. Durmuşda adaty adamlar şeýle göni ýörýän bolsa bular götünläp ýörýär. Görnüşdäki zatlar adam diýmek olan bir hili näme hormatsyzlyk adama. Indi şolar aýdýar, inni howp awanýa zat diýip aýdýan şolar ýaly ýurduň içinden gelen habarlary ýetirýän. Ondan hemme zat ne bu howp tarapyna seredinok
Bu näme diye ilki bilen sorayanlar. Döwlet baýhan bu habary nirden aldy näde boldy? Bulan kellesiniň işleýişem gaty täsir. Şoň üçin indi şey diýenleri dinleýänlere ýa-da şu temada gyzyklanýanlara jogap beresim gelýär. Tema geçmeden. Bu habary Döwlet Baýhany öwrenmedi. Bu habary Türkmen hereketi öwrendi. Türkmen hereket dürlü aktivistlerden öz başına hareket edýän ýa-da bileşip hareket edýän öz başta toparlaýyn guramaçylykly hareket edýän aktivistlerden, intelligensiýa wekillerinden, jurnalistlerden, bloggerlerden, dürlü guramalardan, siyasi, medeni, jemgyýetçilik guramalardan hemmesinden emele gelýär. Ýagny halkyň haramzadalara garşy, diktatorluklara garşy görüşüp gelýän halkyň wekilleriniň emele getiren Halk Frontu Türkmen hereket. Menem şu Türkmenim kanalyny alyp barýan bolamsam, şolaň adyndan bir medpuwat geňeşçisi ýaly, sözçü de diýilýär. Press sekretary ýaly şolar ýaly açyklamany berdi. Bu habary alan menden Türkmen hereket birleşen Türkmen Halk Frontu aldy. Bizim köp sanly ýurduň içinde adamymyz bar, çeşmemiz bar. Türkmen hereket näde döredi? Şonu ýatlan. Türkmen hereket şu türmelerdäki biýigine basylan, zulüm görýän, zulüm çekýän watandaşlarymyz, raýatlarymyz tarapyndan başladyldy. Türkmen hereketiň taryhy şu 2014-nji ýylda resmi ýagdaýda Germaniýada şahadatnamasyny alyp guruldy. Resmi gurama. Şular ýaly taryhy bolan, şular ýaly tarihda bir ýol geçen tejribesi bolan bir gurama. Onda da Türkmenistanyň içinden başlan hereketiň görüşüň, Halk Frontunyň näme üçin bular ýalatlardan habar bolmasyn? Pikir et gördüňizmi şu tarapyny? Inni bizi kim goraýar? Bizi hemme zatdan öňürtü yaradan biri var, gudraty güýçli Allah Taala gollaýar. Oň ýanynda Türkmen hereketi bilelikde başladan, türmelerden, zındanlardan başladan vatandaşlar, şolaň dogan garnaşlary, dosýalar, tanış bilişleri umuman hak üçin, halallyk üçin, hakykat üçin, adalet üçin geljek nesilleriniň agraýly, ar namusly, erkin, bagtyar, eşiretli durmuşda ýaşamak üçin görüşýän, alad edýän, gaýga edýän biziň vatandaşlarymyz goraýar. Şolaň aladasy bilen bize türlü habarlar getirilýär. Türkmenistanyň içinden bir topar hakykatlar gelip dur. Bir topar maglumatlar gelip dur. Bular yetirilmeli ýerlere yetirilip dur. Dürlü halkara guramalar bilen, köp derler bilen işleşilip otyr. Bu zatlary bilýän bilýär. Bilmeli adamlar bilýär. Galanyň bilip bilmedigi edil häzir olar ýaly ähmiýetliler. Wagty gelende görürsiňiz. Şu jogap. Mundan naşaryn hawa Döwlet Baýhan şatlyk şeýkeň adamy diýenler bar. Ni bular ýaly fantaziýany oýlap tapmak üçin bular ýaly absurdyňam iň baryp ýatan boluwsuz görünüşini bular ýaly oýlap tapmak üçin adam bolmalylar, adam ýaly beýne, adam ýaly aň düşünje eýe bolmalylar. Bular ýaly zady oýlap tapýanyň durmuşdaky umuman muny durmuşa göňüp durýan yeri esasy şu kontrol nokady, mun
şol beyni satanyň arasynda arka tarapda meýdan edýän ýerinden bolmaly. Sebäbi şolar ýalaka bir janlaryň, mahlugyň oýlap tapajak zady bar. Döwlet şartlyk bilen hereket edýär, ýa şartlygyň ady. Kime gelen o? Haçan biziň aýdan zadymyz bilen eden zadymyz çatak düşdi, ters düşdi. Haçan biz haýsam bolsa heňe gelmeýän bir absurd zat etdik. Ýa-da absurd reklama, PR, bolgusu zatlar bilen, propaganda bilen, manipulasiýa, ýalan zatlar bilen halkyň ünsüni sowmak, halk frontundan sogatmak watandaşlary, şolar ýalatlar bilen meşgullanykmy? Ya görüşýän adamlary görüpçilik edip şolary satdykmy, sattyrjak boldukmy, şolary duzaga düşürdükmi? Biziň aň düşünjämiz, kellämiz, maksadymyz satanyň arasynda bolmaly adamlar. Indi görüp dursunuz. Göze görünüp dürtülüp durulan şolar ýalak hakykat barda. Gözüňiziň öňünde edip durulan şolar ýalaky bihepdeligi, bigaýratlygy, binamyslygy, dönüklügi, haýynlygy, hyýanaty, şolar ýalaky gözüňiziň öňünde bir topar teatr oýnalýar, oyun oýnalýar, bir topar oýnatgy, bir topar satançy. Şolara alkyş aýdýaňyz hak üçin, hakykat üçin, halallyk üçin. Onda da siziň üçin o. Taýak aýlap durlar. Häzir ol şol taýak birden elinden tutsa gelip saňa da degäýmesin. Bize siziň üçin, sizi gaýgy edip duýduruş edýär. Häzir olun diýip. Siz bolsa bilenmok niräňizden çykarýaňyz, täsin baha berýäňiz. Havara, bular ýalaky möhüm waka. Siyasata düşünmeýän bolsaňyz, aktivistlik, oppozisiýa bu işlere düşünmeýän bolsaňyz, eger durmuşda bir zada düşünýän bolsaňyz, eliňizden bir zat gelýän bolsa, gaýrat ediň, şo zatlar bilen meşgullanyň. Bular ýalaky bolguy. Men näme üçin muny aýdýan? Men gaharym geldi, ýok. Maňa täsir eden, men siziň üçin gynanýar. Nalaç edeýin bolup ötmäň şu dünýeden. Bigaýrat, binamys, mahluk, mankur, aňsyz, düşünjesiz, nadanyň baryp ýatany dereksiz bolup ötmäň şu dünýeden. Sebäbi siz biziň bilen bir toprakdan ýetişen, köküňiz biziň bilen bir toprakda, bir watanda, ganyňyz, janyňyz, geniňiz türkmenlik, haýpymyz gelip, nebsimiz agyryp, siziň aladaňyz edip, sizi halat etjek bolup, sizi gorajak bolýar. Sizem haýsam bolsa bir ýeriňizden adamçylyk bilen, hakykat bilen, logika bilen bağlanşykly bolmaýan görnüşde komentariýa beren bolýaňyz, baha beren bolýaňyz, yorum yapan bolýaňyz. Ata-babalarymyz aýdýar, gürläp altyn boljak bolanyndan gürlemän kümüş bolay diýe. Ýagny bir biderek biýawry boljak bolanyndan gürlemäý diýär. Ýöne siziň formatyňyz, siziň ýaşaýyş prinsipiňiz maskara bolmak. Açar ýalan ýeriň açyk görkezmek, bütün ähli-umumy adamlar gymmatlyklary barsa şolaryň hemmesine poguňa çarşap çykmak. İlgün mähbetli edilýän işlere de şyltak atmak. Ana dediň edýän adam. Şatlyk nire, biz nire, kimiň kellesine gelip bilýär şolary ýalan. Ol haýsy frontda, biz haýsy frontda. Ondan şeýle habar geldi bolýar. İlkinji reaksiýany berýänler kimler? Şatlygy özüni oynadanlar. Şatlygy öz topary bilen bağlanşykly. Maglumatlary, daşda urugunda umumman şu aktivistlik bilen bağlanşykly
bolup geçen muakalary, bolajak wakalary hiç tap bolmasa watandaşlaryň arasynda umuman şu temalarda edilýän gürrüňleri öýgiderli ýagdaýda häkimete, rejime ýetirýän adamlar. Inni şulara ýaly operasiýa başlaýa diýildi. Bolan goýrugyna batylan ýaly boldy. Näme üçin? Sebäbi olar gowy düşünýär. Bizden hem gowy düşünýär olar. Nähili absurdçy bolsa-da, nähili kelleleri işlemeýän bolsa-da. Ine siz kim diýe? Ine şulara ýaly haýsy döwürde ýaşaýar? 21-nji asyrda ýaşaýar. Bu gowaň içinde ýaşap ýörmi? Nirde ýaşap ýör? Satanyň arasyny okala otyrka, bir elinde de telefon. Näme iýitçe? Nirden bu neme diýär? Haýsy planetada ýaşaýar? Näme diýin wara? Ina şolar ýaly janlarlaram bar. Şoň üçin hem diktatorluklar hedel edip edenni edýär. Daşardakylar bilen hem oýnaýar. Indi korkuň azala peýdasy ýok. Ekranda onlar. Şoň üçin bu diktatorlyň daşary ýurtlarda gurulajak bolýan operasiýalaryna ilkinji reaksiýany görkezýän, dürli gurulňlar ýaýradýan, aýagarlygyna kommentariýalar bilen hüjüm edýän. Sag bolsunlar, biziň videolarymyzam ýaýradýarlar. Indirip alyp kanaldan ýaýradýarlar. Sag bolsun aýdýan şolar. Ýöne, siz näme etseňizem guyruğunuzu halat edip bileňiz. Hemme eden zatlaryňyz arhivlenen we rejimiň elinde. Şatlyň adamy diýäňiz. Şatlyk kim meýdana çykardy? Şatlyk kim meşhur etdi? Şatlykdan öler ýaly gorkup şatlyk kim ulaltdy? Hemme zada şatlyk diýip şatlyk oşduňyz hemme zada. Bizim geňgarlyk bu nähil bolýar? Hemme ýerde bir şatlyk. Elbetde şatlyga özüňizi hödürläp ýörseňiz, ähli töwereňizde bolup geçen zatlary habar berip dursaňyz, öz grup bolaňyzdan, öz çatlaňyzdan hemme ýerden ona material berip dursaňyz, şatlyk köpüsinden isleýän hem däller şolaň bolýan wara. Milletin şolara ýaly öz haýynlyk, dönüklük hyzmatyny milletin şeýdip berýän watandaşlar bar gatdy geň. Biziň gatdy täsin tebigaty guruluşy täsin olan watandaşlarymyz bar. Iň täsin adam şu watandaşlar aktiv internetde. Ahany düşünjesi yerine bolan watandaş edil olar ýaly aktiv däl internet. Şu temalara şolar kän girjek bolup duranoklar. Käbirem aýdýar, awa hereketi duruljak bolup şolar ýaly gorkuzýanyz diýär. Näme hereket bar? Hana aýdym. Şu wada çende näme hereket boldy? Bütün edilen zatlar absurda. Absurdun rekorduny, adamlar tarihinde görülüp eşitilmedik absurd rekordlaryny goýduňuz. Hiç adamlar tarihinde hiçbir yerde elektron döwlet diýilen daşary ýurtda bular ýaly elektron döwlet gurulany. Elektron prezident, virtual prezident diýilen zat ýok. Sizin bir YouTube'daki käbir adamlaryň el çarpyşyna, birazajyk olan sizi mahabatlanýaryna bara başyňyz aýlanyp näme etip bereniňizi bileňiz.
Ondan soňra kim günäkär? Hakykat aýdýan günäkär. Kim günäkär? Häzir boluň diýen günäkär. Olar ýaly siz hakykatdan hereket edýän bolsaňyz. Netije? Nirde netije? Netije nirde? Aýtyn görkezdiňde. Bize göremizok netijeni. Maskaraçylykdan başga netije barmy? Ýok. Biri-biriň ýamanlamakdan, oňa kömek etmäň, muňa kömek etmäň, bizi gollaň diýip gawat gelen ýerde öz küntüçilik, jelepçilik hyzmatyňyzy hödürläp ýörsiňiz. Şumy hereket? Ha, bu hereket bu. Dogry hereket. Ýöne iyiliňiniň bähbidine däl. Hak üçin näle? Halallyk üçin däl. Bu edýän küntüçiligiňizi soğa işaret görkezek bolýar. Şu adeçen adamlar tarihinde in gutoron küntem sizden namusly, sizden edep terbiyeli hareket etdi. Siz ýöne hemme kişiň geçdiňiz. Bir namuslukda, bir hepbelikde, haramçylykda, haramdadyçylykda. Şoň üçin hak üçin, hakykat üçin göreşýän halky otdan, görünen, görünmeýän belalardan gorajak bolýan adamlara şyltap atýan wagtyňyz men näme edip ýör? Men näme etdim? Diýip aýna onu geçip seredim. Ýöne sizin keşfiňizden aýna dögülmän durarmy biljek gelýär. Şolary aýla seretmäňe sizde bir wajdan, gaýrat barmy ondan biljek. Şolar ýalaky. Şoň üçin hemmeňize birden jogap berdim. Köglen, monjuk gözlen istediňiz ýerde. Hiç wagt kemçilik tapyp bilmeýän. Ondan Hudaý bermese, Allah tarapyn berilmedik bolsa şu zatlar. Siz özüňizi her zat edip görkezäň peýdasy ýok. Türklerden gowy söz bar. Osurupdan teýýara diýe. Düşünýän mansyna. Nime herman doganlar? Awa. Temamyza geçýäs. Bugünkü temamyz biziň 3-nji diktatorlyk näme üçin howpa daşardakylardan garaşýar. Bu temany biz näme üçin taýlawalyk? Bilşiňiz ýaly Ahmet Baýhanow Türkmen hereketiň lideri bilen söhbetleşik edipdik. Şo taýda owal Türkmenistana gelen Hitaýyň gorumluk ministri Türkmenistana daşardan täsir edilmegini ýa daşardan Türkmenistanyňky häkimeti üýtgeçjek bolunmagyny, şoňa synanşyk edilmegini islämizok, eýle beýle hawa biz häzirki diktatorlyk rejimi gollaýar, saat diýip çykyş etdi. Oň başyndan Russiýanyň geňeşiniň başlygy Türkmenistan garaşsyzlygyny almanka, garaşsyzlygyny alandan soň hasam Türkmenistandaky biznes işlerini çaltlandıran, ýaýmanlandyran Matviyenka diýilen aýal gelip olum edil şol Hitaýyň gorumluk ministri ýaly. Şol daşardan Merkezi Aziýadaky ýurtlara, Türkmenistana we Merkezi Aziýadaky ýurtlara daşardan syýasy täsir edilmegini, şo ýurtlarda agdarşyklar planlanmagyny, ediljek bolmagyny ýa edilmegini biz islämizok diýip şolar ýaly çykyş etdi. Indi bular beýdip çykyş edeni bilen, eýders beýders diýeni bilen bu görülen taýýarlyklaryň öňüne alyp bilerlermi? Bakıda efirde ejen çykyşynda aýtdy. Hawa şu Merkezi Aziýadaky kiçi ýurtlara geldi. Hökümet çalşyklyklary, agdarşyklary, syýasy üýtgeşiklikler şol ýurtlara geldi. Şol ýurtlarda hökman bolaýmaly diýdiler. Aslında Merkezi Aziýadaky syýasy üýtgeşiklik, häkimet çalşyklyklary o wagtdan başlady. O wagtdan başlamanyň sebäbi şol Merkezi Aziýadaky owalky Sowet Soýuzyna degişli bolan ýurtlarda syýasy üýtgeşiklikleri etmek üçin
bir ädimdi şol Talibanyň getirilmegi. Muňa gaty köp taraplayın, muň gaty köp arabalanşy bar. Ha, siz diýip bilersiňiz. Türkmenistanyňky diktatorlyk rejimi Taliban bilen ýaman gowy düşünçe bir ýorganyň aşagyna ýeni içeni tapawutdurlar. Eger jany nemeden ýaly, näme diýilýär? Bagry wadaşan ýaly diýilýär türkmenler. Şolar ýalaky. Şolar ýalaky yslaşyk, şolar ýaly gowgatnaşykda bolumam. Talibany bütün dünýä kabul etmän orka getirip Aşgabatda ilçikana açaýanda da peýdasy ýok. Bary bir ýene garagany alyp etjek bolsaň, öňünde soňundan garaga sen gözüňe çokýar. Türkmenistanyňky 3-nji diktatorlyk rejiminiň daşardakylardan näçe gorkýan bolsa da edil daşary ýurtlardaky öz aktivistleri ýaly, hatta olardan hem has aktiv özüne ziyan edebilecek, hücum edebilecek burnunyň düýbünde, ýorganyň öz ýorganynyň aşagyna hop bar. Olam Taliban hop. Taliban diýilýän zatyň ähdi wepasy, ary namsy, prinsipi hiç sady ýok bular kellik eder. Bu wagşy diýmegen bulara kompliment aýtmak ýalgyrzat bolýar. Şoň üçin islenlik we kellesini bir ýorganyň aşagyna girýän adam alyp bilýär. Oňdaşyndan hem daşary ýurtlardaky türkmenistanlylar ýa-da owulky türkmenistanlylar häzirki 3-nji diktatorlyk üçin Serdaryň ýolbaşçy edilip goýulan 3-nji diktatorlyk üçin näme üçin howp awanlar? Bärde işin 3 görnüşi bar. Hakyky oppozisiýa hereketi, diktatorlyga garşy 100% yer bilen göwüň arasy ýaly tapawudy bolan, duruşy bilen diktatorlyga ters garşy hakyky aktivistlik, oppozisiýa, hak, halallyk, hakykat görüşini alyp barýan bir birleşen halk front bar. Türkmen hereketi birleşen we emele gelen Türkmen hereket ada aslında emele gelen halk frontu var. Hakykatdan görüşýänler. Halal, lewzi halal görüşýänler hak üçin. Birinji topar. Türkmenistandaky rejimiň özüne düşman hasap edýän daşardaky toparlaryndan. İkinji topar. Näme üçin daşardakylar howp hasaplaýar, howpyň daşardan geljegine garaşýar. Şoň üçin dürli ýurtlaryň sapara gelýän ýolbaşçylarynyň haýyş edip şolar ýaly şu temada, şu formatda metbuada beýannama beriň, metbuadyň öňüne çykyş ediň diýip haýyş edýärler. Türkmenistandaky diktator haýyş edýäniň sebäplerinden ýene birem şu. Hemme zatdan ogul diktatorlygyň içinde ýokary wezipelerde, täsirli ýerlerde işläp gaýdan daşary ýurtlarda özüni oppozisiýa ýaly görkezjek bolýan watandaşlaryň töweregine üýşenler bar. Şolaryň alyp barýan zatlar bar. Indi bu ikinji topardaky rejimiň özüne howp hasaplayan adamlary aslında rejim bilen bir wagtyň özünde bular rejim bilen işleşýär. Rejim bilen bular çurt kesip ara gatnaşyp kesenok. Bular rejim bilen işleşýär. Näme üçin? Şo taýdan özüne bähbit gözleýär. Pul bolsa bular rejim bilen malalaşyp bilýärler. Gurrunsyz. Bulan prinsipi pul. Pul üçin hemme zat edebilýär bular. Özüne satyp bilýär.
özüne bir neme diýip bakasy neme gymmatam ýokdur bolan. Obrazyna aýdýan. Şol wagtyň özünde de bular hem rejim bilen işleşýärler. Oňdaşyndanam rejimiň içindäki adamlar bilen bile işleşip oturan rejimine alternatif bir güýç törçek bolýarlar. Birden Türkmenistanyň Aşgabatda oturan diktator Berdimuhammedowylaryň diktatorlyk, Haram Tohumyň diktatorlyk rejimi büdräýände daşardan esasy güýçler zatlar, esasy aktivistler, oppozisiýa güýçleri gelip yetişmänke biz tapır topur ýurduň içinden häkimiýeti ele geçireli, hemme zady eýeläli, han özümiz, sultan özümiz bolaly 4-nji diktatorlygymyzy gururlyp arzuw edýärler. Şoň üçin bular rejim bilen arasy gowy. Bular bir elle iki garpuz tutjak bolýarlar. Rejimi muny bilýär. Şoň üçin ikisem pursada garaşýar. İki tarapdan. Rejimim pursada garaşýar, bulan pursada garaşýar. Bir-biriniň nämet görenleriniň gowy bilýärler. Bular. Indi bu ikinci topar. Bulam Türkmenistanyň rejimiň özüne hop hasap edýän toparlary. Indi üçüncü topar var. Bu üçüncü topar olum diktatorlyk rejimlerine tecrübeleri bolan Türkmenistanyň diktatorlyk rejimleriň şuny çenni yetmegine, güýçlenmegine, dälilemegine, baýamagyna öz eýelen wezipesine ya alyp baran işlerine Türkiýedäki Türkiýe diýen Türkmenistanyň korrupsiýa işlerine gaty uly goşan şo taýda esas rollary oýnan vatandaşlar, roller daşar ýurtlarda. Bular rejim bilen işleşek bolup gördüler. Rejim bilen gönümel işleşek bolup ya da aýlaly işleşek bolup gördüler. Rejimin bolýa diýdi. Rejim beýlekilerem bilýär. Beýlekilerle näme işleşýär? O özüne oppozisiýa aktivistler zat diýenler bar, ikinji topar. Şolarla näme işleşýär? Indi bu üçüncü topar näme etdi? İkinji topardan üçüncü toparyň tapawudy şu. Üçüncü topardakylar rejim bilen işleşek bolup gördüler, zat etdiler. Gördüler, baktılar, rejimi her hili öz nemelerini hödürlediler. Hizmatlaryny, hyýanatçylyklaryny, siyasi küntüçülüklerini hödürlediler. Ýöne rejim o ikinji topardaky bar, şolara köpürek üns beren soň üçüncü topardakylar olardan öýkeledi. Bu gezek üçüncü topar rejim bilen arany kessi. Türkmenistan we Merkezi Aziýada öz behwitlerini gözläp şo taýlarda dürli proyektleri durmuşa geçirjek bolup gören keteki güýçler bar. Bütün dünýä syýasatyna garşyp, goşulşyp, şonu bozup, şo taýdan özüne behwit gözleýän spekuliantlar bar. Şolara ýanaşdylar, şolaryň öňüne egildiler. Biz diýdiler, hakyky inha oppozisiýa aslında rejim bilen feodalaşyp rejim bilen feodasyndan utulurlar. Ondan ikinji grupadakylar özlerinden öňe geçer. Biz şolardan ýyra alarsyp rejim bilen gatnaşygyny. Elbetde ba gatnaşygy da inni işleşenok bolar rejim bilen. Näme üçin ikinji topardakylary gawanýarlar. Siz şolar bilen näme etdiňiz? Ýöne üçüncü topardakylarym aslında topar görünüşine getirip daşary ýurtda hamala oppozisiýa aktivistlik ýaly ortağa çıkaran rejim aslında Türkmenistanyň kontradvetgasy. Ýöne soň ikinji grup bilen üçüncü grup arasy olar jetleşenden soň ondan üçüncü topardakylar özüne başga syýasat ýol saýlap alýar. Olam näme? Orta Aziýany
gan öküzüklüğü taýýarlayan keseki güýçlüň bähbitlerine hyzymat etmek. Şolara gul-gurnak bolmak. Biz size kömek edeli, biz sizin proýektiňize şo taýda mümkinçilik töredeli. Biz adam toplaly, hamala şo Türkmenistanyna keseki güýçlüň proýektlerine gawat geläjek atmosfera baýaly. Adamlar şeýle islegde ýaly edip görkezmek üçin manipulyasiýa, yalan propaganda başladylar. Her hilet gördüler. Başaryp bilelermi? Başaryp bilmediler. Hiç zat başaryp bilmediler. Şol ruwatyň özünde Şatlyk Şeýhiýew bu 2-nji, 3-nji topardaky köp adamy öz kontroluna geçirdi. Köp maglumat ýygnady. Siz pikir edýäňiz. 3-nji diktatorlyk aňsat ýykylardy. Onça milyardlarça pulu ogurlan, pulun üstüne oturan, yine şonça pulu eline oynap gören, yine şonça pulu garaşıp alarını ip gören, milyardları oynap gören adamlar bu özüne bağışlayan olan tursam alıp bilmeyenler var ha, gedaçılık edip görenler, hamala aktivist. Ama şolardan korkan. Şoları yıktırar mı özünü? Logika gawat gelýär şolar. Şoň üçin. Olary edeletip satyn alırlar, oynadylar. Olaram inne Allah tarapyn hiç tadyň berilmediğini bilen soň öz kemçiliklerini bilýär bolar. Ay edip bir kürsü eýelesek, wezipe eýelesek bolýar diýip bolaram özüni oynatdy. Ýöne hiç tatlaşat bilmediler. 2-nji we 3-nji topardaky watandaşlar, ýagny daşary ýurtlarda dürlü toparlaryň içinde oturup, şolaň çatlarynyň içinde oturup, şo taýdaky maglumatlary daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň arasyndaky atmosferany, düşünjäni, psikologiýany hemme rejime ýygyderli ýagdaýda ýetiren şugulçylar, hyýanatçylykly işler bilen meşgullanan dönükler, mankurtlar, näme diýseňiz diň adyna şular rejimiň tamasyny ödäp bilmediler. Şoň üçin inni rejim we rejimiň arkasynda duran halkara güýçler duruşy bilen oyunu täzeden gurnamalyan karara geldiler. Oň üçin Türkmenistanyň içinde dälle daşynna şo Şatlyk Şeýhiýewiň komandasy bilen toplan, ýygnan, jemlen materiallary şu toparlaryň içindäki bolup geçen dağıtlardan ýola çykyp, şoňa görä analiz edip, şol esasda proýekt taýýarlap, daşary ýurtlarda operasiýa başlaýarlar. Bu operasiýa nişanasy hakyky aktivistler, hakyky görüşi alyp barýanlar, rejim bilen bir wagtda 2-nji topardaky rejim bilen birlikde hem işleşýär, hem rejimiň içinden Haram Tohum Berdimuhammedowlara alternatif bir topar grup döretmek üçin birden şolara birdat bolaýanna biz ýurdun içinden derrew häkimeti basyp alaly 4-nji diktatorlyk üçin diýen 2-nji toparanma sebäbi bular rejim bilen bile köp zady paýlaşdylar. Köp zady etdiler, köp zady gürleşdiler. Şoň üçin rejimiň käbir sırlaryny bilýär bular. Şoň üçin şo rejimiň sırlaryny bilen soň rejimem bularyň rejim 5 manat berýän bolsa 5,5-6 manat berseler rejimi satjagyny bularam bilýär. Öz şäheriniň ortagyny satjagyny, saýguzdaşyny satjagyny olaram bilen soň iň gowsy şolary täsirsiz ýagdaýa, özüne garşy täsirsiz ýagdaýa getirmek üçin şu
operasiýanyň içinde olaram goşýar. Inni üçüncü topardakylary goşmagynyň sebäbi üçüncü topardakylar Türkmenistandaky diktatorlyk rejiminiň arkasynda duran halkara güýçlerden tapawutly güýçler. Merkezi Aziýadaky döwletleň syýasy agdarşyklary baştan geçirmegini isläp şoňa taýýarlyk gören güýçler. Ýagny Berdimuhammedowyň arkasynda duranlar bilen garşydaş olar. Şoň üçin o hojaýyna garşy öz güjüklerini ulanýar. Şoň üçin näkäbir adamlar aýdýar, ses ýazyp berýänler we video ýazyp berýänler bar. Döwleda bu hökümet bu ortadaky hap pozisiýa, çapaklara, aktivistmoklara, bu maskara bolup beren absurdislere näme üçin diýilsin? Sebäbi olar tamamy ödäp bilmediler. Şoň üçin rejim bilen bile eden käbir işlerine, hereketlerine rejime ziyan verecek käbir sırlary bilýärler. Şoň üçin olar sahnadan arasalanmaly. Bu operasiýalar başlamankada daşary urtardaky türkmenstanlary psikologik ýagdaýda taýýarlamaly. Muň üçin kimleri sahna sürýärler, ýene şol Abdukuluf ýatanları ýagdy şol öwürde nähili funksiýany, hyzmaty ýerine ýetiren adamlar bar bolsa, ölmän galan nemisler diýär, edil şol ýalaky. Faşistler, nemisler diýende. Edil şol ýalaky. Adamlary ýene sahna çykaryp, ýene şol oňusy bilen diktatorlyk rejimi öz propagandasyny alyp barýar. Başlady eýem olar. Biz bu habarlary almanka başladylar. Täze faza, täze etaba geçdi olar. Şoň üçin olar geçip eýem işe girişip başlandan soň bize geldi bu habar. Ýöne biz şu bölündik, bu näme alamaty. Ýene burada da boljak, ýene burada da taýýarlanýar diýip. Nimäň daşyndan? Türkmenistandan 4 tane adam geldi. Bir näçe wagt mundan ýöň İstanbul'a yürüytü. Şu daşary urtlardaky şuwulçylary, hatpet gatýatdanlary, gepçileri, zatlary hemmesini şu operasiýadan ýöň has guramaçylyk ýagdaýa getirmek üçin İstanbul'da işläp berler 4 adam. Buna milyar. Hatta şul işleri gurnayan esasy koordinatoryň, baş koordinatoryň gullukdaky sistemadaky adynyň ýagny lakamynyň ham nämedigini bilýär. Şoň lakamy Iqbal. Şu Iqbal lakamly şul işlerin hemmesini gurnap esasy şul işte esasy orta direk sütün bolup duran bir iş. Şoňsy bilen edilýär. Ruhumyzam duýmaýar. Şular ýalaky mehriban doganlar. Gysgadyk elimden geldiginden düşünürjek bolum ýagdaýy. Allah can haram ýedirmesin, yalan sözletmesin. Şu wagt içinde bolmady, mundan soň bolmasyn. Görünen görünmeýän belalardan hemmäňi Allah can gorusun. Biz ilgün bähgidi üçin, halk üçin bir zat eşitsek, öwrensek, hökmanany paýlaşar, halkyň dikkatyny ýetirer. Ýolda ýatan taýagy kim haýsy niýet bilen ulanar? Ol eýem ol adamyň öz niýetine bagly. Her kim her geçi öz ayağından ağırdayandan atılıyor diye.
Her kim öz etmişine jogap berýär. Biz olan etmişine jogap berebiljek gal. Beri bilmeýärsen. Olar ýalak alaka adalet ýok. Tewatyn kanuny ýok olar. Şoň üçin biriniň niýeti düzüg däl bolsa, päli ýaman bolsa, başga bela gerek ýok. Şol adamyň öz başynyň belasy bolýar. Şonu hemme işte ýalňyşdyrýar, maskara edýär. Hiç şoňa bir häkimetde nime derýaly şans berenok. Şoň üçin kemçiligi başga birinden gözlemeler, özüňden gözlemeli. Men nähili kemçiligim bar? Men Allah tarapyn maňa berilen bir zat barmy, ýokmy? Ýok bolsa dükandan, otaydan, butaydan alyp bolany. Ýoluňy hakykat bolsun, halallyk bolsun. Ağlatmaň özüňizi. Indi ýene bir zat başlaýda. Nädip goranmaly? Indi käbir watandaşlar aýdýar, hawa bu IT-şnikler gelýär. Esasy bu operasiýa merkezinde IT-şnikler kompýuter, internet sistemleri bilen gowy baş çykarýan. Sebäbi biziň aktivligimiz özüni aktiv diýenden hemmesi internetde. TikTok'da, YouTube'da, otayda, butayda. Şo taýdan bular maglumatlaryny alyp, şo taýdan bular habarlaşyp, şo taýdan olara bular materiallary ýeterlik aňrýany bilen beren. O taýda da adamlarymyz bar. Aýdýarlar, haýran galýarlar. Daşary ýurtda ýöne şular ýaly milletin dönüklik edýänler bar. Onum näme üçin? Görüplik üçin. Töweregindäkilere görüplik üçin. Burdan şu töweregindäkilerden biri Türkmenistanda ýagdaý ütkär, kürsü eýelemesin, wezipe eýelemesin. Hamala şol eýelesi özüne birdiýan boljak ýaly. Şolar ýaly täsin kiçi hataplar bar, nadan hataplar bar. Şo hataplar bilenem gynansagan ýalňyşýarlar, satançylyk, dönüklik bilen meşgullanýarlar. Şonu bilip goýun. Inni nähili göreşmeli, nähili taýýarlykly bolmaly. Her kimiň durmuş şerti, iş şerti, ýaşaýyş şerti tapawutly. Şoň üçin öz häzir haýsy pozisiýada bolsaň, nähili durmuş iş şertlerine ýaşaýan bolsaň, şoňa görä taýynykly bolmaly. Şoňa görä özüň goramaly. Ýöne iň esasy zat internetden özüň goramaly. Internetdäki howpsuzlyklaryň zatlaryň hemme zatyň düzügi bolmaly. Dogry bolmaly. Bolgusyz saýpalar agda bolmalylar. Chatlar, tanışlykdyr, öýlenmek nemesi, zady, şular ýaly zatlar. O taýda buyruk köp bolýar. O taýda traýanlar köp bolýar. O taýda goşmaça programmalar, zatlar köp bolýar. Buyruk köp bolýar. Tak goýberýärler, buyrugy guturdy. Sen agda bolýan, ýan guturdy, seni hata bolýarlar. Gata antat. Şolar ýaly ýerlere barmaň, görünmäň, agda bolmaň. Siz başka at bilen, başka profil bilen, näme bilen bolsaňyz bolaýyn, barybir tapmak antatsy. Öz howpsuzlygyňyzy özüňiz ýok edýäňiz. Özüňizi ele berýäňiz. Baraýdaly siziň hiç ýeli gatnaşyňyz ýok diýerler. Haýsam bolsa bir rejimiň şugulçysy bilen, ýa şoňa meňdeş biri bilen, jansyzy bilen, dönük biri bilen, görüp biri bilen aýdaly. Ýöne ýanky ýerlere girip beren bolsaňyz, ýa-da şu chatlar, matlar, bolsa TikTok'daky kanallar diýdi, şular bular, şolar ýere girip beren bolsaňyz bolur. Derrew size buyruk takýarlar. Tapýarar sizi. Töwereňizdekiler sizi şugullamasa da internetde edýän ýalňyş hereketlerinizi tapýarlar. Şonu etmejek bolun. Şeýdip goranyp bilýäňiz. Internetde häzir bolsaňyz özüňizden iň esasy
şol gorunuş şol. Galynam niyetiniz düzü bolsa, päliňiz ýaman näl bolsa Allahydan goraýa. Ata-babalarymyzyň ruhy, doga dilekleri ýetip giden ibadatlar, zatlar hemmesi ýokmany suratda görmeýär. Inni kommentariýalara geçeli. Garajoglan gorkuň ajala peýdasy ýok diýleni rejimiň ajaly bireýem gelli inni daşynnaky halky almasa cinayet alsa gözü açılan köpçülüğün gadawy şoň üçin näme diýer? Nädir? Köpçülüğün gadawy şoň üçin alansaýa diýer. Neşeyle de orada da rejimiň näme üçin howpy daşardan garaşýar, howpy näme üçin daşardan garaşýar? Sebäbi diktatorlyk hökümetem gowulýar. Türkmenistanyň ilatynyň 60 bilen 70%-iniň arasyndaky köpçülüğün onu da edermen, gujur gaýratly, aň düşünjeli, esasy bir ýurdy aylap adam edýän ýurdy edip oturan ykdysady taýdan syýasy jemgyýetçilik hemme tarapdan ýurdy edýän esasy ila güýjüniň, aktiw güýjüniň daşary ýurtlardadygyny bilýär. Şoň üçin gorkýar. Şoň üçin daşardan garaşýar. Şoň üçin daşardakylary kontrol etjek bolýar, öz kontrolüne saklajak bolýar. Şolaň näme edip görenden, näme gepleýänden, näme bilen gyzyklanýandan şoň üçin habardar bolasy gelýär. Şoň üçin şuwulçylaryny köpedýär. O studentleriň arasynda resmi ýagdaýda baryp eýem 26, 27, belki 28 ýyldan bäri eýem sistemi oturdy. Türkmenistanyň studentleriň arasynda sagat ýaly işleýän şuwulçylyk sistemasy bar. Türkmenistanyň rejimi. Bu sistemany, şoňa meňdeş sistemany, şoňa meňdeş ulgamam şu daşary ýurtlarda tolgunçyk başlandan bäri şartlyk şeýhyfa material berip daşary ýurtdaky zähmet migrantlarynyň arasynda da edil studentleriň arasyndaky ýaly bolmasa da şol şuwulçylyk sistemasyny döretdiler. Garajoglan giýçäşi mehribany illeşler sağlanmasyňyz hemme döwlet işiň ileri gardaşym diye. Taýjol garajoglan senem köp wagtdan bäri görnüň okdyň. Garajoglan dowam edýär, rejimiň boljogy boldy. Geljegi garanky. Eger ýene-de absurd terror bilen milleti gorkulyp bilseler, we dünýä bileleşigi muňa göz yumsa diýmek dünýäniň gutoranyň alamaty. Emma bu beýle däl. Men ondan şoň şeýle däldigini diýen. Garajoglan. Siz kim diýen şol häki akly çaşan watandaşa jogap berýär. Biz hak diýip Garajoglan ömrüňiz bolsun. Dowam edýär Garajoglan. Biz sen epilýän döwrüňde ertirki gün sen çağalan emedeklemezlik üçin görüşýän hak bileleşi, illeş. Belle şunu we dowam etdi. Häki şol ağlaşana şeýle diýär. Batyr Jomortow biziň o Özbegistanyň seredýän
diasporanyň wekillerinden Özbegistanyň türkmen köpçüliginden Batyrjan salam, assalamu alaykum. Sağlygyňyz ýaşymy diýe sağ bol, ömrüňiz ok bolsun, köp sag bol. We tüwele zat gelip bir hili bolup howa sowap zat edip bizem has ýukoşyk eşik bilen şeýdip daşarda gelip biraz üşedipdir. Şoň üçin burnumda adam giýjek allergiýe de bar. Bir tarapdan allergiýe, bir tarapdan soğuklama biraz keläge diýmeden boljak Batyrjan özüňiz goýmy. Özbegistanyň türkmen dogunlaryň kardaşlarymyz hemmesi salamanmy, hemmesine köp dogaý salam aýtdy. Karajoglan türkmen Batyr hoş geldiň, türkmenim baryňyz, hoş geldiňiz diýilýär diýe Karajoglan. Karajoglan absurd proýektler rejimiň işi. Hani elektron döwlet. Garaşyň bu 100 ýyllyk proýektlere diýe. Karajoglan rahmet diýe Batyr Zomotow. Karajoglan dowam edýär. Operasiýalaryň Germaniýa bilen Türkiýede geçiriljegi bardady düşündirýär aşlam diýe. Ýöne atoýna diýenler bar. Şoň öňünden näme üçin bildiler diýip içýän ýanlar bar. Karajoglan türkmen dowam edýär. Absurd bilen bir elle iki garpaz däl, iki ýumurtga da tutup bilmeler diýe. Gaty dogry. Karajoglan türkmen gaty ananlarjy oýnaýarlar diýe. Ananlarjy oýnaýar. Mawada. Karajoglan türkmen işini ýerine ýetirip bilmedik oýnatgulary aýrarlar. Rejime şaýat gerek däl. Edilözi. Edilşy mekrowanda onlar. Şuň günnäki rejimiň howpa daşardan garaşmanyň iň esasy sebäbi şu. Şoň üçin biziň bugünkü gönýälimiziň mewzuwy temasy 3-nji diktatorlyk howpa näme üçin daşardakylardan garaşýar? Daşardakylary gorkudyp ýa-da olara çäre görüp bilermi? Inni daşardakylary gorkudyp bilermi? Näme diýin? Medeniýärä edip aýtjak bolaýyn. Otur ýeri gowşak bolmaýan, ýyzy hapa bolmaýan, ýyzy müýnli bolmaýan, gorkmaýan. Kim gorkýar? Psikologiýa tarapdan, ilmi tarapdan ele alynanda kim gorkýar? Birinji gorkýan. Hiç zat bilmeýän, sowgatsız adam bilmeýän zadyndan gorkýar. Bilmeýän soň, ýeterlik derejede aň düşünjesi bolman soň gorkýar. 2. Jenaýatkar. Kezzap, haýsam bolsa bir etmişi bolan, ýyzy hapa, müýnli biri gorkýar. Näme üçin? Şu edenim etmişim biliner diýip. Şoň üçin gorkýar. Gorkulýanyň sebäbi rejim hakykatdan hak üçin, halalyk üçin, türkmen halkynyň geljeği üçin, onda da türkmen hereket ada aslında resmi guramaň aslında birleşen halk frontuny, agzalaryny gorkudyp bilermi? Olar gorkýan adamlar. Korkyan adamlar bolsa bu zatlary etmeliler. Wagt gelende görürsüňiz. Çäre görüp bilermi? Pul bilen edilmejek zat ýok aslında. Aslında edilmejek zat ýok pul bilen. Pulu özünü her hil edip satyp hödürläp bilýänler bar kaby köpke pul bilen edip bolmajak zat ýok. Ýöne şunu ýadyndan çykarmalar.
birine pul berip bir zady etdiren wagtyň, hakyny tutan wagtyň birini, şol adamyň sen berýän pulundan köp pul berilen wagty öz zakatçygyna de nişana alyp şonam aglaýmagy gaty mümkindir. Şoň üçin bular ýalyky oýunlar adamlaň karmasy bilen baglanşyk. Eger adamyň zannyna arassalyk zat ýok bolsa, arassa adama, halal adama ziyan ýetirjek bolsa, öz bitpäliniň gurbany bolup bilýär. Ýadyňyzdan çykarma. Başka edilmedik zatlar barmy diýip seredýän mehriban doganlar. Hawa şu taýda biri ýa-da Döwlet Baýhan hakyň eskerlerine, hakykatyň eskerlerine näme boldy? Ýekece bir habar bilen hine giren ýaly bolla hemmeti. Guyrugyny satanyň arasyna gysan ýaly bolla hemmeti. Nirde bu alyp barjylar, nirde bu aktivistler diýip şehit ýazypdyr. Nejeýle wagt we mehriban doganlar, taşarrufda her kim eklenç gözleminde. Bilinçli ýaly diňe bir ýurtda da bütün dünýäde ykdysadyýetem barha bozulýar. Ýurtlaň ykdysadyýetlerim bozulýar. Esasy köpçülik Türkiýede Türkiýanyň ýagdaý gaty erbet. Şoň üçin bir adamyň eklenç gaýgasy waka ol adamdan bir zady talap edip bolanok. Talap etmek üçin şol watandaşyň dokuduny düzük etmeli. İş vermeli, iş bilen üpçün etmeli, kellesi rahat bolmaly. Hiç geli gaýgysy bolmaly. Şol hatlar bolonny her biri görogly ýaly. Görüşip biljek. Opurup biljek. Bir diktator we şoň töweregindäkiler hiç da şeýle watandaşlarymyz bar. Öňe gynansaňam durmuş we iş şertleri gaty gözgüýüni agyr kyn bolansaň, inçejik güpüň üstünde duransaň, köp adam ýa-da psikologiýa tarapdan şoň üçin şoraýalyk bolup bilýär. Ýanky tesbirden ýazdy, şoň üçin ona da jogap berýän. Hawa biz Allah bilip alap çykdyk bu ýola. Hakykata, halallygy bilip alap çykdyk. Şoň üçin Allahy kanunlara, kadalara, Tewgatyň kanunlaryna tertip etmesen, niýetiň düzü bolsa, päliň düzü bolsa, planlaň, strategiýalaryň hemme zadyň düzü bolsa, hiç gurrun ýok. Yeňiş, başaryljak iş adam sanyna sereden ok. Hiline seredýär. Edilýän işiň hiline seredilýär. Şoň üçin biz sana kowalaşamyz. Bizim sana kowalaşmaýanymyzy köp bagtdan näri watandaşlaryň özleri bilýär. Awa ýuwaş nemeleri jemleýät mehriban doganlar şu taýda gysgaja sede görkezjek videolarma. Niki videomuzdan şundan ibaret.
Hawa mehriban olanlar Türkmen Hereket Atly biziň syýasy guramamyzyň Birleşen Halk Frontunyň informasiýon görüşdäki YouTube kanaly, Türkmenin kanaly netip bolsa ýakynda telekanaly gurulýar. Şoň üçin gollaglaryňyzy dowam edin, gollap durun. Kanalymyzy beğenmedikleri kanalymyzy beğensin, like koysun, paylaşsın, materiallary, zatlary, bu aýdyrylýan duýdurşlary, tarihi faktlary hemmesini hökmany suratda ýaýratyn, ýerine ýetirin, hakykat bilinsin. Hatirjem bolun. Onda şuňky biziň efirimiz şunun bilen tamam boldy, mehriban doganlar. Ýeneki efir duşuklara çenni hoşsa bolun. Baky ýagdaýyna görä, baky bilen bilelikde dün efir etjekdik, onu da bolmady. Baky giýjä galdy. Eger ertir ýagdaý bolsa, tapawdy ýok, kökman giýjä garaşy oturmaz. Günnüzlügüm edämemiz mümkin. Bakyda gowy habarlar bar, bu daşary urtlardaky operasiýalar boljak, bolup duran, boljak operasiýalarla baglanşykly maglumatlar bar bakyda. Şoň üçin bu aýdyrylýan habarlara da bakyn. Öz boşluk aýtjak zatlar bar. Şoň üçin baky bilen netip bolsa gepleşer bu zatlary. Onda mehriban doganlar, häzirlikçe hoş sag bolun diýjek, şuýda Serdar Ataýew geldi. Kiril harpy bilen, ors harpy bilen ýazýar. Salam Serdar, bize ýapjak bolupdyk. Geldiň. Hoş geldiň. Ýazgydan seredäý. Aleyküm salam, alma salam diýdimi? Salam almadak bolmada. Taňra salamyny alman bolmada. Näetdiň Serdar? Yatamyzok biz. Yatamyzok. Yeňilje gedip taýarlajak bolýar gepleşigi. Şoň üçin tema hemme zat tamamlandy, aýdylmaly zatlar aýdyldy. Şoň üçin janyň saglygy biz efiri ýapýas. Kanaldan teredip bilýän efire mehriban doganlar şoň aýdyşym ýaly. Baky bilen gepleşige garaşýar, bakyň ýagdaýyna görä. Allah ýarkasyn sizem gaýrat edin. Eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, gollaglaryňyz üçin seredýän, tomaşa edýän gözleriňiziň nury öçmesin Allahçan. Köp sag bol. Täzeden diňlersiň Serdar, netip bolsa. Şoň üçin mehriban doganlar, görüşe dowam, biz hiç tapdan çekenim dowam, gorkun dowam. Serjeden gorkun niýe darekmez diýe edilşolar ýalaky. Arkaýyn bolun, sizem arkaýyn bolun. Biz özümizem goras, halkymyzam goras, watanymyzam goras. Şoň üçin kelle bolupda biz görüş we söwüş meýdanynda. Şoň üçin gat arkaýyn bolun. Şuňlukça efir şundan ibarat, bakyň ýagdaýyna görä, nowatdaky efiri baky bilen etmekçi netip bolsa. Onda mehriban doganlar, şu temadaky, mundan ýönkü temalardaky garaýşlaryňyzy hökman halk köpçüligine ýetirin, kommentariýalar görünüşinde ýazyň. Aýdylýan hakykatlary, habarlary, maglumatlary hemişe paýlaşyň. Gelýän ýagdan düşmanyň görünen görünmeýän belalardan, beterlerden habaryňyz bolsun. Biz ilçi, bize ýetirilýän maglumatlary, bize berilýän habarlary halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirýär. Şunu bilseňiz bolýar. Häzirlikçe şuňky efir şundan ibarat. Yeňiljek bolsun. Etip bolsa, öňüňizdäki günlerde baky bilen bile şu ediljek bolýan daşary urtlardaky watandaşlarymyza garşy ediljek bolýan işler, çäreler, operasiýalar bilen baglanşykly
kim nirden gelipdir, näme edip ýör, näme etjek bolýar. Ýa-ni taýýarlyk görüli. Bakada näme maglumatlar bar, näme habarlar bar. Bu beýleki watandaşlarda da bag bolsa hemmesini ýakyny dikkatyňize getirer. Hawa gorkup ürküp berenler hem näme özleri bilýär. Hawa saglygyňyz sag oturuň. Gowja dynjalyň, hepdeňiň ahyryny dynjalyş gününi gowja geçiriň, maşgalaryňyz, dost ýarlaryňyz bilen gowy atmosferada. Allah ýarňyz bolsun, saglykda görüşelim.